Şeýerde hazırsy ulag geçirgesiniň utgaşdyrjy platformasyny işe girdirmek boýunça ýokary derejeli duşun şäklerini iki taraplaryň duşlary meselli. Türkmenistanyň logistika merkezleriniň ösen infrastrukturasy önümçilik guwatlyklaryny ösdürmek üçin amatly şertler döredýär. Ýurdumyň demir ýol we awtomobil ulgamlary ulagyň ähli görnüşlerine logistika merkezleriniň hyzmatlarynyň peýdalanmagy mümkinçilik berýär. Bellenşäli ulag ulgamynyň täzeçil usullaryna geçilýän şertlerde ykdysady ösüşiň möhüm şertini öpüşen etmek ören ähmetli ugurlaryň biri bolup durýar. Ol halkara sewda gatnaşyklary işleňişdirýär, tebigy serişdeleri peýdalanmagyň netijeligini ýokarlanýar we telekeçiligiň ösdürmegini şertlenýär. Duşgaryň dowamyna bellenşäli ulag hyzmatlarynyň dünýä bazarynyň häzirki ýagdaýy ýük akymlarynyň şägi we oň ösüşi ulaglaryň ähli görnüşleriniň netijeligine hemde bäsleşige okuyup bollagyny ýokarlandyrmak bilen baglanyşly meselelere möhüm ähmete eder. Şeýle-de Ewraziýa giňişligine aralaşmak şertlerine Türkmenistanyň awtomobil we howa ulaglarynyň üssaşyry ulag mümkinçilikleriniň netijeligini ýokarlandyrmak, halkara gatnawlaryň şägini köp ugurly esasy ösdürmek ýaly ugurlar her iki döwrüň derwat wezipelerini hataryna kesitlendi. Hazır ise halkara ulag geçirgesi Ýewropa bilen Aziýany baglanşdyrýan esasy ulag ugurdur. Bu ulag ugurynyň ösdürmegi sebitiň ýurtlarynyň arasyna ykdysady gatnaşyklary giňirtmäge, ýok daşamalarynyň wagtyny gysgaltmaga mümkinçilik berer. Duşlarda bellenşäli ýurdumyň üssaşyry ulag ulgamy naky durmuşa geçirilýän giň meşgul özgertmeler dünýäniň öň dawarjy işe toporlary bilen ýoly goýulan gatnaşyklaryň ýokary derejesi daşary ýurt hyzmatdaşlaryň Türkmenistanyň gatnaşyklary ösdürmäge bolan gazyklanmalaryny artdyrýar.